Başlık masajı yaradımı. Qowwat yani teniňe. Eliňden başga nämeler gelýär? Geliniňiziň elinden gelmeýär, hemme zat meň elimden gelýändir. Jigin başlygy derinemi? Awa gence garaşaňy başlyň ýanynda adammy? Başlygyň aýala çaralmaýla geldim. Sapa çarýatdan çykyp. Şirin? Kapyny kakmana öğretmedilermi? Sen maňlaýandan gapatçan. Sen bolsa utançda günde öýe geç gelip şeýdi işleýänmi? Şirin dur birimi ýalňyş düşündiň, düşündirjädir emme Maňa dady. indi sen hiç de düşündüreniň gerek gel. Şirin dur birimi. Garaşyny takmaýsa elim alýan. Şirin dur birimi dinle. Aýrylyň bitjekmi? Ben son şans berme emme dady düzeltjek. Yok berjek. Bar sen şu işiňde akydylan Bana boluber. şans berdi ýa men emme dady düzeltjek diýär. Bolýarmy sana bir şans bere. Eger sen şonu başarsan, Hemme dady taýyn men. Hemme dady näme diýsen etjek. bolýar dinlemen gowja. İşiňe, kabinetiňe kamera goýdurýas. Onam meň elime çekýas. Radymy sen şoňa? Rady. Bolýar. Men diýen yerimdenim gidip kamera alat bilen. Rady. Bolýar. Tuğrima goýbara gatkany kene. Hawa Türkmenistanyň nomeradyň kamera magdynyň biri. Bahalaram şeýle bir amatly. Salam jigim. Salam doğan kamera gerekmi? Jigim maňa ofisa goýmana kamera gerek. 4 san sesli telefona çatylýan bolsun. Şunun hemmesi gurnat berme hyzmatymy bilen 3500 manat. Bolýar jigim şuny gurnap bilersiňizmi? Hawa, hiç görmeseňiz şu gün bolýar. Hasa o işgärler bizem işte ýokka goýsaňyz bize de gowy. Seredine gülýäli görnüp du edeýini sen edip bilýän ekeniňe. Şundan hem gowlady ekene. Arkaýny işi barmy Amerika? Sesem dur. Al kabinet mesrany. Eýway, bu näme işler kabinetiňde bular ýalwag? Näme iş ýapýar? Dine geldim şu an. 4.48 min hava aldım. Yank diyememek yanım. Çayny näme etýär? Näme işler kabinetiňde bular ýalwag? Hava aldım. Sapa kim bu goýy? Nerden tapdyň bu goýdy? Enne bilmek ýakim var. Näme goýdy? Näme diýäň sen? Bir ýyl mundan. Dost bular täze obyektlan bulam 6 aýyň zähmeti zordan arzumy etdim. Tuvaleme işçen uğruna olsun da hayırlısı olsun. Başga gerek atmamy? Yo ali bar gidip gülýärem. Dost, şu derece ettin, buna derek bir gowja gyýdalsaň bolanok bay. Dost, meň bir gyýstançyma, hemme taraplaryň hezile dersiň, şonu işelsäň näme? Ay dost öýdäkiň näle gawanjagyny bilýärmi? Dost, meň diýilmezseň ökünmersiň. Bolýar dost 11 daý derse, ýanymda 3-4 daý gowja işi, gowsa odymmadyr. Senden tamada şeýledir. Gel dost. Nätte dost? Tuvaleme nesip etsin dost. Yok dost, saňa nesip etsin. Bula ofisyň açary, bire merk sürüp gelen maşynyň açary. Oýnan diýäňmi dost? Yo dost, şulatda himme senki. Minnettar dost. Ölýän çam galdyryňmalaryň dost. Men bular oýun görkünýär. Düşýilmi? Can mende näme bar? Akılım sana dönün. Bu vizis nesip bolsa men kawar. Yok, sizinki bolar. Bu vizis nesip bolsa men kawar. Çayny näme etýär? Sapa nere barýan? Näme oýuny görkeçek bolýar? Dur men saňa hem de düşündirjädir. Alo, salam dogyn, geç ýaxşy. Salam kamera magazin. Giyeceğim bolýan, aramaňa sroşna kamera gerek de magazin açypka. Hawa doğan, bizim magazinimiz dinç gün süt giyce saat 11'e çenli işleýär. Böyle bar sağolun da. Men bu sekretarın etçi oyun öňünde bilýän. Seredini men bular tutuşma. Doğan näil kamera gerekdi? Dogyn bize ofise goýarýar, telefon çatylan sesli kamera, adam gatsroşna gerek. Ana doğan şu kompleksi 1500 manat gurnat bermedi. Telefona çatmaması bilen bile. Bolýarjygym şular alias görüşme sonra kawaşaýly. Bar sen majisilini ol ofise kamera goýdur, men oňa çen oliksyny duýmaýyn. Böyle. Başlyk soroşna sapa jaňa geçip sorýar. Beh, näme ol hara getireni? Dinleýänmäsçik. Öýdä kulasa uşunma dost. Gelaýda gaýrat et. Düşündüm-mäsçik, barýan ýolun almaly zat barmasçyk. Awa, ýolda sekretarma malkeşäýär, arkaýyn görmeseň. Düşündüm barýanmasçyk. Awa gel. Çay içeriz. Otururuz, kurlaşırız. Düşündüm.
Bäh. Bulama men çağırýar ýol uram sene malyk geçdi. Aklım sabret, bakın başlık biz bol otururuz. Geldik dost gowçulukmy? Hava dost. Gel geç, otur. Başlık çay alayın mı? Yo, çay gerek ha. Bayna. Bar çayın kaptanı süýjü bilen bir bakar aýda. Ondan dost, aýdy otur. İşler näle? İşlere gowy dost. Diýene sen bir hiret çağırdyň, aladal görnýäňdi. Hava dost, gowçuluk. Şeýip çağırmasam geliň oga sen. Tapdyryň oga. Al dost çay içsene. Meselun, senin bilen çay iç. Yok başlık bu sizin bakalınıza. Al işleýärsiň. İçiver arkaýymdan soğuk içerim. Başlık men gowsy gaýdaýyn, ertir ýer ölmelik. Bolýa erteri taýyn we şertnama boýunça mehmanlar gelýärler. Gol çek bilsin ýadyňdadyr. Hawa ýadymda. Das erterim näçe ýyl garaşan bolmaz. Taşerurtda mehmanlar gelýär şertnama baglaşma. Şoň üçin das erteri gowja taýyndan Gelmece sapağın sekreter demeyol. Hawa häzir onu kameradan görýär. Göredin men bular tutuşma. Al işleýärsiň. Das ýadyňa düşäm, kiçikän şu süýjüde men paýmy ýadyň. Şon şeýle geçdi, düzelmediň aya. Düşünmedim. Ala. Papa, sen diýen zatdan hemmesem dogry bolup çykdy. Kamerada hemme zat görünüp otýar. Gön şu zapisarly, gön men ýanyma gaýt. Bolýa. Şart sürsene maksy. Biz näçe ýyl berdi dost? 10 ýyldan gowrak dost. 10 ýylyň içinde men sana maşin verdim, ofis verdim, biznes verdim. Şonça zatdan soň sen men arkamdan urdyň. Dost düşünmedim ne üçin beýdiň? Nämen bilmerin öýtdiň, sülgün men ýanyma sekretar edip goýup dokumentler çaljyp, biznes elimden aljak bolun. Men sana onanyp sen men arkamdan uruşuň ýaly. Sen hem ondan ýan adam, sen arkamdan uranlar. Getir berit. Näde uranlar diýip özüňe sora berýärmi? Ne var? Biznes bizinki diýen bolup oýnatgy, biznes menki bolýar. Men ofisim, dokumentlim. Yo, gadar bilmez. Sen hiç sadyň ýok. Hemme gulplar çalışdym. Sana enden arda ýeri ýokdur. Menden bar göterup saýdyn. Gözüm görmesin. Görýäň sapa kamera arkaly işimizem, jan saglamyzam, maşgalamyzam goradyk. Dogry diýen şeryn ýakyndan onanmasam kamera ananmaly eken. Yok, aýalyňa da nanmaly. Dogry aýtýaň. Dur!